maksat muratlarımız kavuşsun yerine. Hudaýym oňlasyn, arzular bolsun. Toýlar gelsin, toy tamam bolsa orno, yürekden arzuwym toýlar köp bolsun. Gapa gelen mehman toy diýip gelsin. Ajaýyp pursatlar ýadygar galsyn. Arzu video studio siz üçin hyzmatda bolsun. Toýlaryňyz toýlara ulaşyp gelsin. Penada da Berdinadar agay diýadym. Ogun joklar agzap durmaly. Aýlar ötüp, ýyllar aýranyp dursun. Toýlar toýo, ýasir ýasy meňdesin, ak gün depemizden sallanyp dursun. Her faslyň özüniň rejesi bar, her zadyň özüniň derejesi bar. Adamyň agy bar, garajasy bar, ýagşylar ýamandan saýlanyp dursun. Men fikir öz şunda saklanal, görüp durus her diplomlu lukmannal, bilen okmy, bilýänlimi kökmannal, bilmeýän bilýänin ugranyp dursun. Ýap boýunda tallal ıransın heryan, sülmüresin, zemin çırpınsın derya, sepilen tohumlar bolmasın ırya, yaylalar yağmurdan kuğulanıp dursun. Öydür düzlüğü durluğu bilen, adam tanarlar yerligi bilen, seherin çiğidek terligi bilen, gıyız çıksın, yigitler öýlenip dursun. Oğullarımız ata yumuşun bitirsin, herkesimiz öz ornuna otursun, gelen özü bilen döwlet getirsin, gıyız çıksın, yigitler öýlenip dursun. Yigit ýalňyz dogulmasyn dörenle, dosyar bolsun, hosar bolsun derende, biluň uçap bir tarapy ugranda, işiň mydama şoglanyp dursun. Biderek gitmesin berlen öwet, goý ýetişsin garga däli bir götler, ähdiýende mehdiýäjek yigitler, çapyljak at ýaly şaýlanyp dursun. Bolsa da adamlar beýikli pesli, maýdaha bolmanlar türkmeniň asly. Ogulhanyň ýyzy, göroglyň nesli, ogly moho, murtlaryň tögülanyp dursun.